Hindistan sağlık siyahatçılığı babatyny türkmenleriň arasynda öz meşgullygyny saklayan mahaly möhüm sağlyk bejerigisine mätäç raýatlar bu ýurda siyahat etmekde kynçylyklaryň saklanyp galýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň arasyna ýetiren halkara uçur gatnawlaryny tapgyrlaýyn dikelýär. Ýöne ýurdun milli daşyjysy Hindistan ugru boýunça howa gatnawlaryny heniz ýola goýmady. Bu ýagdaý sağlyk bejerigisini almak üçin Hindi paýtagtyna gitmäge tinanşýan türkmenistanyň sağlyk siyahatyny kynlaşdyrýar. Türkmenleriň arasynda sağlyk bejerigisini almak üçin Hindistana, hususan da Delhi şäherine gitmek isleýän raýatlaryň sany köpelýär. Diýip howa gatnawlarynyň habarly bir Çeşmedantyk radiosyna maglumat berdi. Pandemiýa çäklendirmelerinden ozal Türkmen howa ýolları agentligi Hindistanyň Delhi we Amritsar şäherlerine uçur gatnawlaryny amal aşyrýardy. Türkmenistan bilen Hindistan arada howa gatnawlarynyň dikeldirilmezligi hususan bu ýurtda sağlyk bejerigisini almaga çalışýan türkmenleriň siyahatyny kynlaşdyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Özbegistanyň üstü bilen Hindistana aşmaga çalışýan türkmen ýolagçylarynyň sanynyň artýanyny habar berýärler. Häzirki wagtda Çärjew etrawynda ýerleşen Farab-Alat gümrük geçelgesiniň üstü bilen Özbegistana baryp Hindistana aşmak iň arzan variant bolup durýar. Diýip sağlyk siyahatçylygynyň habarly bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjy Türkmenistanyň Hindi paýtagtyna aşmak üçin zerur bolan ýol çykdyjlary barada maglumat berdi. Bu gümrük geçelgesi Türkmenistanyň Lewap welaýatyna paýtagat Aşgabatdan 640 kilometr töwereg günne gordy. Özbegistan bilen serhetde ýerleşýär. Aşgabatdan Daşkende baryp soňra Delhi şäherine uçmak isleýän raýatlar ilk Özbegistana we Hindistana wizaşdyrmaly bolýarlar. Çeşmeniň maglumatyna görä Özbek wizasynyň bahasy $62, Hindi wizasy üçin $110 töleg geçirmeli. Sağlyk siyahatçylygynyň habarly yerli ýaşaýjy Aşgabatdan Lewap welaýatyna barmak üçin 500 manada çenli çykdy jedilýän aýdýar. Farab-Alat gümrük geçelgesinden geçenden soňra Alatdan Daşkende taksili barmak üçin $50, Daşkent Delhi aralygyna uçur bilet üçin $350 çykdy jetmeli bolýar diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Onuň hasaplamalarına görä bu ugru bilen Delhi şäherine barmak üçin bir ýolagça $600 çenli çykdy jedilýär. Sağlyk bejerigisini almak üçin Hindistana barýan raýaty köplenç ýakyn howsary ýoldaş bolýar. Azatlyk radiosynyň howa gatnawlarynyň habarly çeşmesi ýol azabyna garamazdan sağlyk siyahatçylarynyň sanynyň egsilmeýändigini habar berýär. Şunlar Lewap welaýatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäheriniň ýol polisiýasy köçeleri piýadalar üçin göz öňünde tutulmadyk ýerlerden kesip geçen raýatlary gözegçiligini güýçlendirdi. Polisiýa işgärleri ýörite gizlenip durup, düzgün bozan piýadalary gözleýärler. Polisiýa tarapyndan awlanan piýadalar ýagny piýadalar üçin niýetlenen geçelgelerden geçmedik raýatlar hiç ýyly düşündürüş berilmeden polisiýa awtobusuna mindirilýär we polisiýa bölümine alınıp gidilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Polisiýa bölümine alınıp gidilen ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, düzgün bozan raýatlary Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine esaslanyp 50 manat jerime salynýar. Habarçymy soňky günlerde ýol polisiýasynyň şäheriň diňe merkezi köçelerinde, ýaşa ýollarynda däl, esa agyr ýükli awtologlaryň geçýän ýollarynda hem nowbatçylyk çekip başlandygyny aýdýar. Ol bu ýollarda piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň şäheriň merkezi köçelerine we şa ýollaryna garanda has azdygyny we munyň piýadalaryň köpüsiniň köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozmagyna getirýändigini hem belledi. Bu ýollarda her 2 kilometrden piýadalar üçin geçelgeler bar. Ýaşaýjylar bu 2 kilometr ýzyny ýörep, soňra geçelgeden geçip ýene 2 kilometr ýzyny ýöremeli bolýarlar. Şeýlelikde olar goşmaça 4 kilometr ýolu piýada ýörep geçmeli bolýarlar. Diýip ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz ýurdun kanunçylygyna laýyklykda polisiýa işgärleriniň köçeleri piýadalar üçin göz öňünde tutulmadyk ýerlerden kesip geçen raýatlary birinji gerekde duýduruş berip, soňra öýlerine goýbermelidigini aýdýar. Muňa garamazdan ýol polisiýasy köplenç bu ýerlerde gizlenip durýar we piýadalar köçeleri kesip geçen desini olary saklap, polisiýa bölümine alyp gidýär. Türkmenabadda ýekece ýerde piýadalar üçin niýetlenen ýer asty ýa-da ýer üstü geçelgeler ýok. Diňe köçelerdäki we ýollardaky geçelgeler bar. Olardan geçmek hem uly problemi bolup, ulaw sürüjiler köplenç piýadalary ýol bermeýärler. Ulaw sürüjileri piýadalary ýol berse-de, olar piýadalary gysgaýarlar. Piýadalar ylgap köçeden geçmeli bolýarlar. Diýip ýaşaýjy sözüne goşdy.
Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenabadyň polisiýa müdürliginiň goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetler köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan piyadalara gözegçiligi wagtal güýçlendirýärler. Bu gözegçilik şu ýylyň maýynda Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine üýtgeşme girdilip, ýol hereketini bozaýanlara salynýan jerimeleriň mukdarynyň artdyrylmagynyň ýa-da hasta batlandy. Aşgabatda Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp Koreýa Respublikasynyň medeniýet günleri geçdi. Bu çäreleri tomoş eden Azatlyk radiosynyň habarçysynyň Aşgabatdan beren maglumatlaryna görä 9-njy, 10-njy we 11-nji noýabrda Aşgabat kinoteatrynda Samjin şirketiniň ingliz dili dersleri we Böre atly filmler görkezildi. 11-nji noýabrda akşam Mahtum Guladyndaky Milli Saz we Drama teatrynda Koreýanyň milli tagamlary hödürlendi. Olary dadyp görmek şeýle gözelligi bilen hayran galdyrýan handbook milli köýneklerine sin etmek we hatda giyip görmek üçin pursat döredi diýip habarçymyz. Munyň ýa-da medeni çäräniň ýapylyş dabarasy hökmünde ajaýyp saz çäresiniň Koreýanyň Gogak sazynyň konsertiniň bolanlygyny habar berdi. Bu çäreler barada ýerli habar beriş serişdeleri hem maglumat berdiler. Gogak gadymy döwürlerden gelýän öz bolşly we ajaýyp saz gurallaryny ýerine ýetirilýän milli Koreýa sazydyr. Hwa Sumok atly kwartet ansambly tomoşaçylaryň öňünde çykyş etdi. Bu şäher tämizliginiň ýurdu diýilip atlandyrylýan Koreýanyň aýdymsaz medeniýetiniň ajaýyp özüne çekijiligini iň ýokary derejede görkezdi diýip habarçymyz özünde galan täsirler paýlaşýar. Saz toparyna günbatar saz gurallaryny çalýan iki sazanda pianoçy Kim Tae-soo we violonçelist Chae Song şeýle ajaýyp sesli Kayagym we Hegim Koreýa gadymy gurallarynda saz çalýan iki sazanda Pil-leun we Kim Hyun girýär. Milli Koreýa sazy häzirki zaman aýdym sazynyň özüni emeleýär. Soňky ýyllarda stilleri birleşdirmek esasyndaky döredijilik ansambllarynın ösüşi güýçlenýär we bu ýerde Gogak milli stili günbatar medeniýetiniň elementleri bilen utgaşyp häzirki zaman aýdym saz stillerine aralaşdy diýip habarçymyz aýdýar. Kayagym bir hatara düzülen köp kirişli saz guraly, Hegim bolsa uzyn saply iki kirişli we kemençe bilen çalynýan saz guraly. Aşgabatly tomoşaçylaryň göwünden turan Hegim saz guralynyň çykarýan sesi ajaýyp saz bilen çäklenmän. Eýtem aýal sesine meňzeş ses çykarýar, şeýle hem agy sesine haýwan seslerine meňzäp gidýär diýip habarçymyz aýdýar. Konsertiň başynda Koreýa kwarteti öz başlyk, soňunda bolsa Resul Gleýjong ýolbaşçylygyndaky döwlet simfoniýa orkestriniň sazandalary bilen bilelikde çykyş etdi. Günbatar aýdym sazlary hem jadaly bir görnüşde ýanglandy. Konsert programmasynyň rus we ingliz dillerinde habar berilýär. Edward Grieg'in eseri Abba Şwed toparynyň aýdymy we Besame Mucha ýaly beýleki meşhur günbatar sazlary ýanglandy. Konsertiň ortasynda Türkmen konserwatoriýasynyň taryby Dünýä Gözel Begaliýew orkestryn gatnaşmagynda Koreýa dilinde ajaýyp çykyş etdi. Türkmen aýdymçysy Koreýanyň ajaýyp peyzażlaryny görkezýän ekranyň fonunda 3 sany Koreýa halk aýdymyny ýerine ýetirdi diýip habarçymyz konsert baradaky maglumatyny dowam etdirýär. Konsertde Türkmenistanyň aýdymsaz sunugatynyň nyşany hökmünde Şükürbaxşy filminden Beýik Nury Halmamedowyň sazy ýanglandy. Tanışlarym konsertden şähtaçyk güler ýüzli gaýtdylar we olar şeýle gözellik bilen ajaýyp duşşuklar üçin kemsitmeleri hem çydap bolar diýdiler diýip habarçymyz öz ýakynlarynyň konsert baradaky pikirlerini paýlaşdy. Bu şeýle dowam etdirdi. Gynasakda medeni çärede gelişiksiz ýagdaý hem göze çykdy. Bu Koreýa tarapynyň ýalňyşlygy bolman eýtem käbir türkmen resmiýetleriniň islegine görä döredi diýip habarçymyz belliýär. Onuň sözlerine görä hemmeler üçin diýilip oglan edilen çärede Koreýa tagamlaryny dadyp görmek we milli eşiklere tin etmek üçin konsertden 1 sagat öň teatryň öňünde ýygnananlaryň köpüsine bina girmek gadagan edilipdir. Köpçülük ýapyk duran merkezi gapylaryň öňünde durka başga bir girilgeden käbir tomoşaçylary salyp başladylar. Muňa gahagazap bildirenler ýapyk gapylary kakyp başlandy. Olara konserti ýarym sagat galanda 18:30-da goý berilejekdigini aýtdylar. Diňe Koreýa tarapynyň goşulmagy bilen 17:55-de köpçülüge teatr zalyna girmäge ruhsat berildi diýip habarçymyz gurrungyny şeýle dowam etdirýär. Meniň özüm nepis eşiklere seredip konsert zalynda ýer gözlemäge bardym. Köpçülükden aýra başga bir gapydan girenlerin köpüsi Koreýanyň milli tagamlaryny dadyp göründen soň konsertde galman çykyp gitdiler diýip habarçymyz aýdýar.
Onun sözlerine göre konsert köpleri Koreya halkynyň medeniyetine ýakynlaşdyrypdyr. Köp adam da Koreýanyň aýdym saady we medeniyeti bilen tanyşlygyny internet üstü bilen video arkaly dowam etdirmäge höwes dörüdi diýip habarçymyz aýdýar we Leýnansakda Türkmenistandaky haýal we çäkli internetiň muňa mümkinçilik bermeýänligini belleýär.